Hormat prezidentimiň parasatly başdanlygyna güneşli diýarymyzda dokma pudugynyň batlyk adamlar bilen ösmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Bu wagtda Daşowruň çeper halçylyk karhanasynyň bolumsaz etrawynyň gowadan şekerdinäki haly önüm hanasy buýsynç bilen bellenmäge münasipdir. Karhanada çeperelli halçy gelin gyýlaryň ahlaksy zekme çekmek üçin oňoýly şertler döredilip, haly ýurtmak, dokumak üçin giň döwrewap enjamlar oturdulan. Karhananyň ussat halçylary ene mamalarymyzdan miras galan Sunwat derejesine ýeten halçylyk hünärini ussatlyk bilen dowam etmegi öýlerini uly mertebe hataplaýarlar. Ajaýyp binanyň ähli bölümlerine işler döwrüň talabyna laýyk alınıp barlýar. Sunwat derejesine götürilen halçylyk ösürmekdäki alınıp barlaýan bu işleri görenüňde gowunç buýsanjyň artýar. Karhananyň ussat halçylary dürli idare karhanlaryň buýrmalary boýunça haly dokunmaklygy üstünlikli dowam etdirýärler. Häzirki zamanyň ösün talaplaryna laýyk gelýän enjamlar bilen ipçinedilen bu karhana inşe sunwaty bilen gözellik töredýän ussat halçylary hasam dörejülikli işlemäge ruhlanyrýar. Olar her bir çitimiň gözüň gamaşdyrýan nagyşlarda şökle saçmak üçin alady diýerler. Berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynyş döwrüne, peýham paýhys ummany magtumuly pragy ýylyna hormat prezidenti bilen parasatly başdanlygyna, halçylyk sunwatyny ösürmekdäki beýik işleriň barha belentleri göterilýänligi kalplarda gowunç buýsanç duýgularyny döredýär. Milli el işlerini, halçylyk sunwatyny gorumak, onu baýlaşdyryp ýaş nesli öwretmek bu wasfany dünýä ýaymak babatda bitirilýän beýmeşhur işler halkymyza gowunurýar. Munyň özi şöhratly geçmişimizde goýulýan belen sarpadan nişanlar. Şoň üçin eli çeper halçylar ýylyň her bir günni zähmet üstünliklerini beslemek ugruna gaýratly zähmet çekýärler. Olar nusgalyk nagyşlar bilen türkmen halkynyň gymmatly mirasyny şöklendirýän gadymy hemde müdimi halçylyk sunwatymyzyň gülläp etmek üçin giň mümkinçilikler döredýän türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadagymyza we arkadagly Gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler.